Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşigimiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Golayda Türkmenistanyň we Awganystanyň ýokary derejeli resmiýetleri dürli ugurlarda hyzmatdaşlyk boýunça iri ýalaşyklara gol çekdiler. 30 sentýabrda Kabulyň Salamxan prezident köşkünde geçirilen gol çekişmek dawarasyna Awganystanyň prezidenti Ashraf Ghani, ýokary derejeli Awgan hemde türkmen resmiýetleri şeýle taslamalaryň gurulşyna gatnaşýan kampaniýalaryň wekilleri gatnaşdy. Durmuşa geçirilmegi planlaşdyrylýan iri transmilli taslamалary türkmen resmiýetleri Ewraziýa iklimi üçin geosiýasy we geoiqtisady taýdan möhüm häsiýetlendirýärler. Eýsem bilelikdäki hyzmatdaşlyk taslamалary haýsy ugurlar öz üçin alýar. Türkmen-Awgan hyzmatdaşlygy Awganystanyň demirgazyk sebäplerine ýaşaýan etniki türkmenleriň durmuşyna iş ýüzünde nähili täsir eder. Etniki türkmenler bu taslamalara nähili umyt baglaýar. Dünýä türkmenleri gepleşigimiziň bu sanyna şeýle sorawlaryň töweregine söhbetdeşlik geçirdik. Söhbetdeşlik Azatlyk Radiosynyň hawuldaky habarçysy Şamerdan uly Murady gatnaşdy. Şamerdan uly ilkinjilik bilen Türkmenistan bilen Awganystanyň arasynda 30 sentýabrda haýsy ugurlarda ýalaşyklara gol çekildi. Bilelikdäki hyzmatdaşlyk taslamалary haýsy ugurlary öz üçin alýar. Awganystan bilen Türkmenistanyň arasynda resmiýetlerin ýokary derejede duruşyklaryň geçirilmegi ýygramlaşdy. Bir näçe wagt öňün türkmen resmiýetleri bunmatar Awganystanyň Herat vilayatyna sapar etdi. Soýera Awganystanyň Nevtgaz dağmagdallar boýunça ministeri hem şäher gurulşyk boýunça ministeri bardy. Sonda TOF proýektiniň geçecek ugrunda şu yerleri saýlap almak meselesi barada alalaşyga gol çekildi. Başgadan demir ýol we böleki bir näçe alalaşyklara gol çekildi. Ýene-de türkmen resmiýetleri Kabula sapar etdi. Bu duruşyk prezident köşkünde geçirildi. Elbette prezident köşkünün Salamxana adly bölümünde geçirildi. Sol duruşyga Türkmenistanyň Daşary Siýasat Idarasynyň başlygy hem video konferans arkaly gatnaşdy. Şonda çykyş etdi. Prezident Ghani hem şu duruşygyň maslahatyň açylışynda şygynyň başynda çykyş etdi. Sözledi Awganystana edýän kömekler üçin bu näçe proýektleri amala aşyrmak boýunça Türkmenistanyň edýän tagallalary üçin Türkmenistana öz minnetdarlygyny bildirdi. Duruşykda demir ýol gurulşygy, elektrik geçirjisi elbetde Awganystan üstäsiri Türkmenistanyň gözüňde tutýan 500 megawatt watlygyndaky elektrik geçirjisiniň gurulşygy barada ähdnama gol goýuldy. Demir ýol çekmek misal üçin şol Akineden ta Anykoýa Türkmenistan öz hasabyna demir ýol çekip berýärdi. Hem Torgundy berinlerinden Herat şäherine telejem demir ýol çekilýär. Türkmenistanyň demir ýol gurulşykçylary bu demir ýoly çekýär. Bu barada hem şu ara gatnaşyk ulgamy bilen bagly alalyşyga gol goýuldy. Amamnazar Akina Serhedawat Torgundy aralygynda şu optik süýümli ara gatnaşyk ulgamyny gurmak barada alalyşyga gol goýuldy. Ähnama gol çekildi. Hem şu Awganystan üstäsiri Türkmenistanyň maýanyny Pakistana hem Hindistana atdyrmak boýunça taslama gözüňde tutulýar. Indi sol TOF proýektiniň gurulşygyna Türkmenistanyň içinde bir gutornukly tapgyryna gelendigini türkmen resmiýetleri aýtýar elbetde. Indi Awganystanyň içinde de sol TOF proýektiniň gurulşygyna başlanjakdygyna Awgan resmiýetleri umyt bildirýär. Sonda TOF proýektiniň gurulşygyna başlansa we gaz geçirjiniň gurulşygy Awganystana, gaz turbalary Awganystana girse, sol ilki bilen Awganystanyň halkyna gazdan, tabii gazdan, maýanyňyşdan peýdalanmaga mümkinçilik dörediljekdigi aýdylýar. Şu barada da alalaşyga gol goýuldy. Onuň başgadan esasen 4 alalaşyga Türkmenistan bilen Awganystanyň arasynda gol goýuldy. Bu proýektler eger amala aşsa, bu Awganystan üçin hem ören muhim, hem Türkmenistan üçin hem ören muhim. Inde Awganystanda şeýle bir düşünje bar, eger şol Türkmenistanyň dawy Awganystan üstäsiri Pakistana, şol ýerden hem Hindistana aktarylsa, onda Awganystanda ýagdaý kadalaşar. Bu proýektiň işe girişmegi bilen Awganystanda bir durmuklyk geler, ýen Awganystanyň halkynyň tamasy bar. Türkmenistan, Awganystan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisi, Türkmenistan, Awganystan, Pakistan elektroenergetik we optik süýümli ara gatnaşyk ulgamaýaly taslamalaryň durmuşa geçirilmegine etniki türkmenler nähili umyt baglaýar. Bu taslamalar Awganystanyň haýsy vilayatlaryndan geçýär? Munyň geçýän ýerlerine etnik
etniki türkmenler ýaşaýarmy? İş ýüzünde şeýle taslamalaryň gurulşugy etniki türkmenleriň durmuşyna haýsy gurulurdy oňoýly täsir eder? Haýsy gurulurdy olaryň durmuşyny ýeňilleşdirer? Bu Awganystanyň halkyna şu sanda türkmenlere de bu taslamalaryň bähbidi bolar diýip türkmenler garaşýar. Awgan türkmenleri Şöhrat vilayetinde de ýaşaýarlar. O taslamalar meselen top gaz getiricisi, top elektrik getiricisi, hemen ara gatnaşyk ulgamy Harat vilayeti, Qara vilayeti, Awganystanyň Harat vilayetiniň, Qara vilayetiniň, Helmand, Zandahar, 5 vilayetiniň üstünden geçýär. 5 vilayetinde indi Helmand vilayetinden türkmenleri ýaşaýar, Harat vilayetinden türkmenler ýaşaýar. Türkmenler hem sol gurulşyklaryň işinde işler, sonda iş yerleri türkmenler üçin dörärdiň umydwarlyk bar. Hususan elektrik getiriciniň, eger men ýalňyşmaýan bolsam, şu elektrik getiriciniň gurulşynyň proýektini Türkiýanyň kompaniýasy ýerine ýetirýär. Indi Türk kompaniýalary, Türk şirketleri Awganystanda 20 ýyl bäri dürli gurulşyklarda köp işleri amala aşyrdylar, köp proýektleri ýerine ýetirdiler. Proýektlerde işler